Salam ediz vatandaşlarım. Men şu Türkmenistan içine yüzlenesim gelýär. Elbette gatyken kişi yüzlenýär. Gatyken kişi söz aýtýarlar. Hemmesem dogry aýtýar. Eger Türkmenistanyň içi gorkup kiletkanyň içinde otursa, dünýäniň haýsy çünkünden siz miting edäýin, haýsy çünkünden siz gyýykylyk edäýin, hiç hili onun peýdasy bolmaz. Şonuň üçin Türkmen halkyna yüzlenýärin. Esasam Aşgabatyň ahalyň içi. Siz ayağa kalmasaňyz bolanok. Siz hem daşar ýurtdaky ýaşaýan Türkmen halklaryny demokrat etýän halklaryny miting etýän, rolik goýberýän halky siz gollamasaňyz, siz kiletkeden hiç haçanam çykmaýasyňyz. Bu ýaşap oturuşuňyz bolanok. Ediz halkym, ediz vatandaşlarym. Haçan siz korkudan korkyny aýyrjaksız. Haçan siz bukulup ýörjeksiniz. O bolmaýa vatandaşlarım. Gelin agzy bir bolup ayağa kalalyň. Watany gorajak bolalyň. Nämeden korkýaňyz? Gurbangulydan korkýasyňyzmy? Emma Gurbanguly ýaş çağalykdan korkup başlaýar hemmäňizi. Onun bolanok bul. Şu zatlara da pustit etmeýäliň. Biz 5 milyon, 4 milyon halky Gurbangulynyň öýde tokum teýji bilen hemem badyr bolsa bar bolsa 1 milyon telehranitleri vardır. Bu korkudan 1 milyon alandır ýanyna. Türkmenistan baýlygy şolara gidip oty öýde bilen. Biz ýene de köpçülik biz. Biz korkmalyň, näme üçin korkýarys? Vatandaşlarım, haçana çene ýörjeksiz zombi ýany bolşup. Size näme boldy? Türkmen halky. Näme üçin watan üçin göreşeňiz ok? Ya siz dogaly mısyňyz? Ya ikol edildiňizmi? Size näme bolýar ediz halkym? Boldun de siz ýadamadyňyzmy özüňiz? Haýsyňyzy gürletseňiz ýaşar ýanak ýok diýäsiňiz Türkmenistanyň içinde. Uf, ýaşar ýanak ýok diýäsiňiz. Emma näme üçindir diktatora dur diýmäni bileňiz ak. Watan üçin. Korkuşup dursuňyz siz, näme üçindir? Bir dur diýiň de diktatora, ediz vatandaşlarym. Näme üçin dur diýmäni bileňiz ak siz diktatora. Böýdüp ýaşap bolmada. Haçana çenne başka yurdun adamlarına garaşıp duracaksınız. Haçan şolar gelirke dip yok. Daşar yurdun adamları gelip sizi halas eden aklar. Halkın dine öğüdü. Ayağa kalmalı. Belarusya seyredin siz. Böyle bizim mitinimizi göreniz aksız. Bizim YouTube göreniz aksız. Türkmenistan'ın içinde Rus kanalları var. Siz Belarusya'nı görüyorsunuz da siz. Görýänsiniz da şolardan görelde alıp bileňiz akmysiz? Vatan üçin, Türkmenistan üçin zınjyryňyzy eliňizden aýyryň, kiletkeden çykyň indi. Kürtlere seredin, Kürtlerin vatany ýok. Dünýäniň ýüzünde Kürt dolu Kürt var, emma şolarda vatan ýokdur. Bizim vatanymyz var, ediz halkym. Ediz vatandaşlarım, bizim vatanımız var, Türkmenistan vatanı. Türkmenistan devlet var. Biz şonu elimizden gidirmeýäliň. Eger biz şonu elimizden gidirsek, biz hem Kürtler ýany bolup devletsiz, vatansız bolup galýarys. Biz Kürtler hemme ýerde iterinji. Onu hemmeňizden bilýärsiňiz. Vatanı bolmansoň Türkiýanyň içinde Türkiýe geljek bolýarlar. Vatanı bolmansoň Türkiýede Van şäherini aljak bolýarlar, vatanı bolmansoň. Biz eýle däl, bizim vatanymyz var. Göreşeliň vatanymyzyň gadryny bileliň. Biz näme üçin vatanymyzy ýok edeliň? Bizim vatanymyz ýok bolýar. Zınjyry aýyraň da Türkmenistan üçin göreşeliň. Esasan bizim halkymyza ýüzlenýän men. Boldy edeliňinde. Biz eger vatanymyzy kazanmasak, bizim etjek işimiz, biz vatansız galýarys. Haçana çen kiletkede oturacaksınız.
Yalakalara dayan, yalakalara size yüzlenyen men. Yalakalar. Halka koşulun siz. Haçan açıyını siz 5 dolar için halkı kösecek, halkı satacaksınız. Koşulun halka. Vatanı elden gidirmeyin. Vatansız kalmayın. Biz vatansız kalyarız. Biz hemme yerde son iterinci olur Türkmen halkı. Biz häzirem yat yurtlarda näyle günlerde yaşap ýörler bizim halkymyz. Dur diktator diýmän endi başaralyn. Bolanok bu bolşumuz bizim. Kime garaşyp dursunuz siz? Taşar yurtdan biri gelerde Gurbanyguly gitdi ine başga prezident saýlan diýer etdiýäsiňizmi? Hemmeňizem bir gramatny adamlar, universiteti gutoran adamlar ya Türkmenistanyň halky gramatny adamlar ýene şol watany gazanmaly diýende hemmesi kiletkaň içine girýär oturuverýär. O näme üçin beýle siz bilemek size näme boldy? Kiletkaň içinde ýaşamak gowmy? Öz halky Türkmenistanyň içinde arkaň gezip bilenak. Öz halkı. Emma daşar yurtda arkaň gezip bilýär öz watany ýany bolup. Näme üçin Türkmen halky öz watanyna gelip bilenak? Näme üçin Türkmen halky öz ýurdunda ýaşanda da arkaň gezip bilenak? Näme üçin gorkup ýaşamalmyşyn öz watanyna? Daşar yurda gidende dem öz watany ýany gezip ýörýär. Hemmesem şo diktatoryň elinde zat. Barına sebäp şo diktator. Diktatora dur diyelim, elinizden ayırın şu zinciri. Elinizden zinciri ayırın, korkuyunu ayırın da kalın ayağa. Elbette YouTube görenok Türkmenistan'ın içi. Belki kabirleri görüyendir. Haber verin. Bolya siz YouTube kanal göreniz Türkmenistan barada göreşeyenleri göreniz siz taşar yurtdakıları. Emma siz Minsk'ini görüyensiniz da sizde Rus kanallar var. Seyredensiniz da siz. Nämçi olurdan görelde alınız siz. Görelde alın şondan, azıcık pikirlenin. Näme üçin Türkmenistanyň gramatny adamlary ýat ýurtda kula-kul bolmalmyşyn? Ýarsam ýokary bilimli şularyň. Näme üçin kula-kul bolup ýaşamalmyşyn? Öz ýurdumyzda arkaýyn çağlarynyň ýanynda aýagyny uzadyp çay içip yatmaly däldi, ýat ýurda gidip kula-kul bolmalmyşyn. Hemde dönük adyny almalmyşyk biz. Şu zatlar pikir edeniz Türkmenistanyň halky esasam Aşgabatda ýüzlenýän, ahala ýüzlenýärin men. Hemmeňizem bir ayaga galyň. Esasam Aşgabat näme üçin uhlap ýatyrsyňyz ahal. Gorkyny aýryňynda özüňizden. Biz elimizden watany gidirýäris. Biz Kürtler ýany watansyz galýarys. Bizim watansyz bolup her kim her ýurtda ýaşar ýörer. Soňa wakanam Türkmen ýetip gider. Tagam dünýäde dolu Türkmen. Syriýanyň türkmenleri var, Iranyň türkmenleri var. Şolar uruş bolan soň iterinji bolup ýaşap ýörler. Şolaram türkmen bir makal Türkmenistan territoriýadan giden şolar, gaç gidenler şolar uruşdan. Indi Türkmenistan ýok bolup gömülüp gitmelimişinmi? Bizem edil şol Syriýanyň türkmenleri ýani Irak türkmenleri ýaly Siranlar ýani çimadan nasreniýa bolup her ýurda gidip ýaşamalymyşykmy? Bizim çağalarımız, geleceğimiz var, bizim vatanımız var. Boldun de, goýralyn, şonu gidirmäliň. Halkdan sonra anam ýoga görýäňiz, siz konstitusiýany ütgöt goýberdi. Halk hiç kim berdi. Halkyň gorkýanyny bilýärde etjegi ne dowty? Halkyň gorkýanyny bilip. Konstitusiýany halkdan soraman etmäni haky ýok. Halk ütgetmeli diňe konstitusiýany. Halkyň islegi boýunça. Emma bul bizde näçe ýyllap şeýle bolup şu wakalar bolupdy. 25 ýyldan köp bolup gitdi. Hiç açanam halkyň mineniýasyny soranok, halkdan soranogam. Başga ýurtlarda 10 ýyldan soň spisad edilýär prezidentler. Bizim döwletimizde biri bolsa ýapyşyp ýatyr. Lukashenkany görüň näil ýapyşyp ýatyr. Gidirjek bolup halk näil ayaga galýarlar. Biz şolarça ýokmy? Bolýa siz bizi görýäňiz oksyz YouTube kanaly, siz telewizorda görýänsiňiz Russiýanyň kanalynyň Belarusiýada bolýan mitini, şolarda näme üçin görelde alaňyzak? Mena hayran. Şolardan görelde almaga geçen
Şöyle korkup yaşamanı siz nemi bilýäňiz özüňize? Awray bilýäsiňiz. Size näme etdiyse etdiýär, sakkalyňyzy aýryň diýse aýrýarlar, maşynyňyzy renkle diýse renkleýäsiňiz. Jaýyňyzyň gyralaryny ýykyp gitse sesiňiz çykaraňyzaklar, kondisionerleri aýrýarlar. 5 ýyl mundan öň aýyrdy, ýene täzeden aýryp otyrlar, näçe pul çykdaýjy çykyp otyrsa da, şonda da sesiňizi çykaraňyzaklar. Şoňa razy bolup ýaşap otyrsyňyz, bize bolýa näme bolsa, bize zat diýmese bolýa diýäsiňiz. Haçan siz diktator dur diýmäni öwrenjeksiz. Şoda da öwrenmez ýanak siziň aklyňyz ýok däl siziň. Siziň Türkmenistan içiniň 90-80% ýokary bilimli adamlar iş tapyp bilmän ýörenler. Bolýa siz iş tapyp bileňizak, emma diktator dur diýmäni ýola çykyp aýtmany bilýänsiňiz, siz kelläňiz, aňyňyz, düşünjäňiz bar siz. Korkudan galyň indi ayaga. Vatanymyza bermäliň, vatansyz galýas biz. Eziz vatandaşlarym, Türkmenistan içine yüzlenýän, bütün dünýäniň türkmenlerine yüzlenýän, hemmämiz birleşeliň de agzy bir bolup alalyň. Elbetde bu sözler kän aýdyldy. Käbiriňiz ýazarsyňyz kommentariýada, şo bir sözler diýersiňiz. Конечно, şo bir sözler bolar. Sebäbi biz diňe Gurbangulyny aýyrmak üçin gürleýäs. Diňe şo söz bolýardy. Men erte bir gün başga bir adamy aýyrjak bolup gürlemernem men. Ya men goňşymy aýyrjak bolup gürlemernem. Elbetde şo sözler bolardy. Kommentariýa ýazýanlaryň käbirleri şey dip ýazýar. Şo bir söz aýtýasyň diýer. Bolýar men onda Gurbangulynyň ejesini öldüreliň dip aýdyp başlamarna men. Ya Gurbangulynyň bajysyny bir ýerde tutalyň dip aýtmarna men. Gurbangulyny ýok edip diktator ýok edip watany gazanalyň dip aýdaryn men. Siz normal kommentariýana normal ýazyp bileňiz aga siz, eziz vatandaşlarym. Bul edisiňiz bolanok. Böýdip dursak biz, bir-birimize böýdip durjak bolsak, gepimizi siplerde etjek bolsak, biz bir iş başarmaýarys. Hiç açanam. Ol uje belli.